السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والعقيدة واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم آتنا أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها Allahy Züljelal Tebareke we Teala barçamyzyň edýän taat-y-ybadatlarymyzy we haýrat-y-ihsanatlarymyzy we din-u-diýanet ýolunda çekýän zähmetlerimizi öz azamatly dergahynda kabul-u makbul eýlesin. Bizlere Kuran gerek. Bismillah diýip başlaýlyň. Geliň indi doganlar. Gam-gussany taşlaýlyň, gül mähriban doganlar, Bizlere Kuran gerek, Kurany islär ýürek. Bizlere Kuran gerek, Kurany islär ýürek. Täret kylyp alsaň ele, ýat almagy Hakdan dile, Dert gelmesin hafyz dile, çagalara Kuran gerek, Hakdan inen ferman gerek. Çagalara Kuran gerek, Hakdan inen ferman gerek. Salyh ferzent behişt güli, Salyh ferzent behişt güli, Kuran okar kiçi-uly, Bulbul kimin saýlar dili, Öýlerimizde Kuran gerek, Toýlarymyzda Kuran gerek. Kuran bize kamil destur, Kuran bize kamil destur, Akyl kişä bir söz besdir, Kuran okan akyl kesdir. Oglanlara mekdep gerek, Her bir öýe tek-tek gerek. Kuran okyp otur çökde, Kuran okyp otur çökde, Zähmet çeken bolar ökde, Ýurtup gelgin bökde-bökde. Dini yslama gelmek gerek, aýak üste galmak gerek. Ol namalar okulanda, agmallara bakylanda, günah-sogap çekilende ameli Kuran gerek, hamili Kuran gerek. Bakma bu dünýä mala, Bakma bu dünýä mala, gitme gury hyýala, Deňdir erkek aýala, çagalara galam gerek, Mana düşse elim gerek. Kuran bize keramatdyr, Mürinlere şefaatdyr, Dini yslama hidaýatdyr. Bizlere Kuran gerek, Taňrydan ferman Taňrydan ferman gerek, Ýadaman arman gerek, Hafyzy Kuran gerek. Hudaý tebarek we taala Ustady buzurgwara Halyk Gurban ahun radiyallahu anh gowy goşgulary goşupdyrlar. Jazaýy haýyr bersin we dini dünýalaryny abat etsin. Geleliň mubarek tefsirimize inşallah Sureýi Kureýşiň tefsirini aýdyp-da eşdireris. Bu surada-da inşallah ediljek gürrüňde bira Pygamberimiz sallallahu taala aleýhi we sellem şonuň taýfasy, taýfeýi Kureýş, şonuň aňyrsy nirden başlapdyr, şony inşallah gowy huzuryňyzda aýdyp-da eşdireris we ikilenji etse Ybadat diýip nämä diýerler? Aýa gije-gündiz mesjitden çykmany namaz okymak ybadat şomy ýa başga zatmy? Enşalla şony huzuryňyzda aýdypda eşitseler. Karyşan Sure-i Kureýşi bir tilawat edip ber. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Sadakallahul azim. Salamat bol. Sure-i Kureýş Mekge-i Mükerremede nazil bolan suralaryň biri, özi-de dört aýatdan teşkil tapypdyr. Gysgaça terjimasy şeýle, gowy dykgat ediň. Li-ilafi Kureýş, Kureýşiň adaty üçin, Kureýşiň ulfeti üçin, ilafihim rihleteş-şitai wes-saýf, olaryň adaty-da seferhaýy zemistany we seferhaýy tabystanydy. Felýa'budu Rabbe hazel beýt. Bes ybadat etsinler şu öýüň eýesine, Ellezî at'amahum min ju'in we âmenehum min hawf. Ol bir Hudaý ki, taam berdi şolara açlykda we şolary howf-u hatardan emin emin saklady. Şu sura Pygamberimiz sallallahu teala aleýhi we sellemiň taýfasy ki Kureýş taýfa şoň mahsus şolaň däni zadynda inen. Sebebi nuzul taýfeýi Kureýş. Bu taýfa taýfeýi Kureýşi-de tanyjak bolsak musulman doganlar Pygamberimiziň-de taýfasy şol we wakaan-da tanymaly taýfalarymyzyň biri. Araplaryň içinde Nadr ibn Kenanadan gaýdan nesle Gureýş diýerler. Nadr ibn Kenana, her bir arap eke, aňyrsy Nadr ibn Kenana barýan bolsa şoňa däni Gureýşi diýerler. Gureýş taýfadan diýerler. Emma aňyrsy şol Nadr ibn Kenana barmasa oňa Gureýş diýmeýärler. Gureýşi tanyjak bolsa, aňyrsy Nadr ibn Kenana diýen adama barmaly. Bular-da oturýan ýeri Mekge-i Mükerremede Beýtullaň töwereginde oturýarlar. Emma öňçäk, heniz Mekge iftitah bolmaka, Mekge diýen şäher däni bina bolmaka we Pygamberimiz-de heniz dünýä gelmäkä, araplar şo Kureýş taýfasy muteferrik oturýanmyşdyklar, bir ýerde üýşmeýänmişdikler. Iki öý, üç öý Beýtullahyň bir ýakynynda diýýär, daş-daşraklarda öý tikinip oturýarlarmyşdyklar. Şonda Husaý ibn Kelap diýen adam, pygamberimiziň-de kakalarynyň biri, Husaý ibn Kelap, serdary Kureýş, şo maga serdar bolup ýören wagty, şonda bu araplary üýşürýär, Kureýş taýpany. Kureýşde özi içinde näçe tire bar-a. Meselem şumat türkmen içinde ýomut bar, ýomudyň özi näçe tire bolýa, aýna bu şonuň ýalak arap, Kureýş taýpasy, Kureýşiň içinde-de näçe ha tireler bar. Beni Haşim, Beni Amir, Beni Mahzum, bular ýaly her haýsy mutafarryk oturýarlamyşdyklar, bir ýerde üýşmäpdirler. Şonda Kusaý ibn Kelab hemmejigini Beýtullaň daşyna üýşürýär. Biz muttehit bolaýlyň. Daş-daş ýaşap näme bar? Bir goňşumyz zaýalak, dawamyz zaýalak. Bir beraderane ýaşaýly diýip-de, hemmejigini Beýtullaň daşyna üýşürýär. Oňam Mekge-i Mükerreme diýen şäheri şonda bina bolýar. Öň Beýtullaň daşynda öý ýokmuşdy. Kusaý ibn Kelab Pygamberimiziň kakalarynyň biri şol ýany hemmesini üýşüripdir Beýtullaň daşyna. Oňam bular hadymy Beýtullah bolýarlar. Çünki Beýtullah, Käbe çe kafirler zamanynda, çe musulmanlar zamanynda bir sylanyp ullanýan we yzzet edilýän öý bolup gelýär şu mada çenli. Inşallah oň bir Beýtullany ýykjak bolýan gürrüňde bar Abraham gürrüňi inşallah indiki hepde Sure-i Filde aýdarys. Kafirler zamanynda-da bolsa, musulmanlar zamanynda-da bolsa Beýtulla bir muazzez we sylagly jaý bolup gelýär. Oňam şo zamanda-da kän adamlar zair bolup ýany gelýärlermişjik Beýtullaga zyýarat etmäne. Şu Kureýşler, Kusaý ibn Kelab şu taýpalary şolara ýany hadym etýär. Bir bölegine diýýär siz gelýänlere suw beriň, bir bölegine nahar beriň, çaý beriň, bir bölegine ýany Öý beriň diýip, her haýsyna bir mesguliýet goýýar. Oňam şu Kureýşler tamam hadymy Käbe bolýarlar, hadymy Beýtulla, ady şo bilen märuf bolýar şo zamanada. Şo sebäpli-de bu Kureýş taýpasy beter sylagly adam bolýarlar, beter. muhterem adam bolýarlar başga adamlaryň ýanynda. Daş-daşlardan-da Gureýşde Gureýş hemme kişä meşhur bolýar bulaň ady, bular Hadymy Beýtullah diýipdäni. Hatda bir Gureýşi şolaň arasyna gitse beter sylaýarlarmyşdyk we Beýtullaň hadymy biz oba gelipdir-ow diýipdäni. Şeýdip-de, gaty sylag bilen, gaty ehtiram bilen näçe wagtla Beýtullaň ýanynda ýaşaýarlar, emma şeýle gowy adamlar bolsalar-da, aralarynda ulfet-muhabbet bolup bir ýere üýşdüler, ýöne onda-da bolsa bir biderk gylyklary barmyşdyr. O-da baýla garyby gözlemeýänmişdir. Baýla haý mes bolup, hoş bolup ýaşamaly, emma garypla açlykda we zejirde ýaşamalymyşdyr. Oňa hatda garypla şu forum, Hiç bolsa baýdan aý maňa bir kömek geler, bir iýip-içgi bererler diýip hatyra-da etmezlermişdikler. Bir nefer şol Mekgäniň içinde bir garyp, iýmäne zat tapmasa halkdan bäri gidip dileme ýokmuşdyr. Öz hanawadasyny öýe içerini alypda, hol düze çykyp bir çadyr, bir haýma gurupda şoň içinde näçe gün gezýärlermişdik, onam günbe-günden biri dünýäden geçip jan berýärlermişdik açlygyň derdine. Ogly ölýär, aýaly ölýär, özi ölýär, şeýdip gün-günden kemelip garyplar ölmäne durupdyrlar. Oho. Gelýär ýaňky serdary Ulluk Haşym ibn Abdymenafyň zamanynda. Haşym, ki asly ady Amr ibn Abdymenaf, işdi aýdarys näme diýip Haşym diýipdi dakylyşyna, Pygamberimiziň-de garry kakasy, taryhda bilmeli gürrüňdir musulman doganlar. Pygamberimiziň öz dädesi Abdullah, Oň dädesi Abdulmuttalip, oň dädesi-de ýaňky Haşym we ýa Amr. Şoň zamanynda bu Haşymyň bir ogly barmyşdy, gowy dykgat ediň. Ady-da Esetmişdi. Bu Eset diýen ogly Beni Mahzum diýen taýfadan bir däne dost tapýar özüne. Oglan gowy dost bolup oýnap ýörýärler. Olam özleri-de gaty jany-janmyşdyklar. Indi Haşymyň Esed diýen ogly Beni Mahzum diýen taýfadan bir oglan bilen dostmuşdyka. Şol oglan bir gün gelipdir, Äý, Esed, dostum, menden razy bol, biz indi çöle çykmana bolýas öý-içerimiz bilen diýipdir. O näme? Onda dogrusy iýmäne çöregimiz ýok, iýmäne hiç zadymyz ýok, biz näme çykmaly bolýas düze, biz ölmeli bolýas, öljek bolýan, menden razy bol diýýär. Oňam şondan Esed ýany narahat bolup aglap öýüne gelýär, enesiniň ýanyna, Aý näme jan, bir rehm edeýli şolara, dosum jan berjek bolýar açlykdan o-da. Şondan öýünden haýyş çekip bir ýarty kile un, bir azajyk ýag äkitip berýär. Hulasa bular bir iki-üç gündüzany şol un bilen, ýag bilen geçirýärler. Oňam iki-üç günden soňra ýaňky dosty Esede ýene bir aýtýar, Aý, seň beren zadyň-a tökendi. O tökenenden soňram-da omaga ne bir kesp bar, ne bir kar bar olarda. Çon Mekge bir çägelik ýer bolansoň, taýhançylyk bolmaýarmyşdyka. Ekerançylyk, muny ýaly haý ýere ekip ýany Ekin orup zat etme ýok. Şu matda bir böwrek beren bag ýok Mekgede bir-de gurukçylyk. Şondan ekerançylyk-da ýok, siziň-de beren zadyňyz tükendi, başga-da hiç kim bize zat berjek-dä, baýlyk gözlemeýär, biz ýene düzer gitjek, biz ölmäne barýas, hoş onda diýip hoşlaşypdyr. Şondan Esed aglap-aglap dädesiniň ýanyna gelipdir. Haşym ibn Abdymenaf, ki serdary Kureýşmişdi öz zamanynda. Aý, däde jan, biz şeýle mülkümiz bar, şeýle malymyz bar, baý adam bolup ýat, emma mülki-malyň näme peýdasy bar, wagtyky öz dostuň alyp galyp, alyp galmajak bolsa, öz dostuň açlykdan öljek bolsa, sen-de baý bolup ýany näme sarp etjegiňi bilmän ýat, malyň näme peýdasy bar, däde jan, meň dostum-a şeýle bolup barýar diýip, dädesine gelip gürrüň berýär. Dädesi-de şondan gaty narahat bolup, bu-da hemme araplary üýşürýär. Baý, garyp hemmejigini üýşürýär. Eý, taýfaýy Kureýş, eý, ähli Kureýş! Haçana çenli şeýtmeli biz? Heý, şeýdip garyplygymyz ölüp ýany açlykdan ölüp gitme. Aýa, bizem irazaty barmy, biz ki hademe Beýtulla bolup otyr. Zaýyrinlere açlylaryny nahar berip. Suwsap gelýänini suw berip otyr. Öz aramyzda näme diýip garyby gözlemeýäs. Biz soňraky nesillere abraýymyz gider-ha diýip, bu adamlary üýşürýär. Şondan oňam baýlardan näme birnäçe sany goýun, birnäçe sany geçi alyp-da, damagyny çalyp bir gowy çorba bişirip berýär. Ýaňky Haşem we ýa Amr ibn Abdymenaf. Gowy çorba bişirip tamamy garyp-gasarlaryň garnyny doýurýar. Oňam şo sebäpli şol Amr ibn Abdymenafa Haşem diýip at dakýarlar. Haşem diýdigi çorba bişirdi diýdigi. Haşema arap dilinde çorba bişirdi. Bu-da çünki çorba bişiripdir, garyp-gasara paýlapdyr, hemme kişide hoş bolupdyr. Şondan adyna Haşem diýip at dakypdyrlar. Hulasa, bu Haşem gowy bir pikri etýär diýip merdumyň hakynda. Haçana çenli garyplar bikar gezip-de açlykdan ölmeli we haçana çenli baýlar garyby gözlemeli, o-da bolmana. Geliň bir şoguly tapaýlyň garyplara diýipdir. Ekerançylyk ýok, damdarçylyk ýok, hiç bir meşgul bolmana iş ýok, şolaň bir iş şogul tapaýly diýipdirler. Oňam şondan Haşem iki däne musafiret goýýar, iki däne sefer goýýar, birisini gyşda gitmeli, birini tomusda tijaret üçin gitmeli, başga ýurtlardan jyns almaly, Mekgä getirmeli, Mekgeden äkidip başga ýurda äkitmeli, hulasy tijaret diýen işi goýýar. Şu madda Mekgäň ulakan görýän zatlary tijaratdan da tamam işleri şogullar da şu tijarat bilen şol keşawerçi zat ýok o mantagada. Äwwelin nefer iki tijaratly goýupdyr şol Haşym ibn Abdymenaf. Näme etýär? Ýyl içinde iki mertebe däni gitmeli tijarat üçin musafirete. Her taýpanyň baýlaryndan düýe, jyns, kala, aňa-zat alýar. Bir gowy gahryman ýigitlerden-de tapyp, muny gyşda Ýemen tarapa iberýär, tomusda-da Şam-Şerif tarapa iberýär. Muň-da gyşda Ýemene iberipdir, tomusda-da Şam-Şerife iberýänligi taryhda ulakan gürrüň bar, musulman doganlar. Şol Mekge-i Mükerreme hat-da Ustuwada jaýlaşan ýurtlaň biri. Bitirdik gyzgyn ýurduň biri. Hajylardan soraň, hatda gyşyň içinde-de Mekge-i Mükerreme gyzgyn, gyzgynda jydap bolar ýalylar. Şol hat-da Ustuwan üstünde düşen ýurtlaň biri. Oňam bir hat-da Ustuwadan, Mekgeden her wagt kesen gaýra gitseň, Hawa däni sowy urýan bolmaly. Mekgeden gaýra tarapa gitseň, hawa sowuýan bolmaly. O taraplarda diýse, Şam bar, Mekgäň gaýra tarapynda. Şamda beter sowuk bolýan ýurtlaň birimişdir. Emma tomusda bir mu'tedil hawa, bir gowuja mylaýym hawa bolýarmyşdyr. Oňa Haşem şu tamam adamlary, diýeleri ýygnap, tomusda hawaň, Mekgäň beter gyzgyn wagtlary Şama iberipdir. Şamyň hawasy gowy, şu wagtda hem tijaret eder, hem syýahat diýen ýaly iberýär. Oňam ýöne gyşda beter sowuk bolanda Mekgäň ileri tarapyna iberýär. Çünki ileri tarapy beter howa gyzgyn. Tomusda aslan barar ýaly jaý däl. O taraplarda-da ki Ýemen bar. Gyşyň içinde iberýär, gyşyň içinde Ýemen bir motodel hawasy barmyşdyr. Hiç bir sowuk ýok, zat ýok. Şondan bäri gyşda-da Ýemenden baryp tijaret edip, mal alyp, hulasa şeýdip-de Mekgä getirýärler. Oňam Haşym ibn Abdymenaf şu gelýän kalalaň, peýdalaň hemmejigini baý-garyba ýeksan paýlaýar. Deň paýlaýar, garyplar-da birmek baý bolýarlar. Şeýdip tijaret diýen işi, tijaret diýen şogly äwwelin Haşym ibn Abdymenaf şu Mekge-i Mükerremede goýupdyr. Emma indi özi-de beter muhterem adamlar bolansoň, munda eşdeýli we bileýli, beter sylagly adamlar bolansoň, bular ýolda barýan ýerlerinde, ýolda basmaça bar, Kutta at-taryk diýýär araplar, bir rahzen bar, galtaman bar, galtamanlar-da şulara hiç zat diýmezlermişdir. Çünki bular Kureýş taýpasy, bular hadymy Beýtulla, bular ýagny Beýtullaga, Käbä hyzmat edip ýatan adamlar diýip, hatda basmaçylar, galtamanlar-da bulara hiç zat diýmezlermişdir. Onuň şeýdip-de kän tijaretler edip, beter baý millet bolupdyr, garyplar-da baý bolupdyr, açlygyndan çykypdyr Mekge tamam. Olam Hudaýtagala şu beren nygmatyny ýatlaýar, Li-ilafi Kureýş, Kureýşiň däni ulfaty üçin, Kureýşiň adaty üçin, adaty näme? Ilafihim rihleteş-şitai was-seýf. Olaň adaty seferhaýy zimistany we seferhaýy tabystany, gyşda, tomusda bir gitýän tijareti seferleri bar, şol adaty üçin bi aýanyň iki tefsir etýärler müfessirler. Birnäçeler şu surany indiki, inşallah indiki hepdeki tefsir etjek suramyz bilen bir diýýär. Indiki surada inşallah geler, Ebrehe leşgeri bilen Beýtullany harap etjek bolýar, emma Hudaý Taala öz goşunlaryny, serbazlaryny, guşlary iberip helak etýär bu Ebrehäni. Oňa Hudaý Taala diýýär, Ebrehäni helak etdik, taýynki Beýtullany harap edip bilmesin, näme diýip, ta Kureýşiň adaty ýöreýip dursun, seferi, musafireti, tijareti üçin bolup dursun. Ýa-da muny Felýa'budû Rabbe hâzel beýt. Hudaýtagala şeýle rugsat berdi, sizi hemmäňizi Beýtullaň daşyna üýşürdi, Beýtulla hadym etdi sizi, oňam ýany gowy musafyretine berdi, tijareti musafyretine baý etdi sizi, Felýa'budû Rabbe hâzel beýt, şu öýüň eýesine ýany ybadat ediň diýýär Hudaýtagala. Şuna hadymy Beýtulla bolup muhterem bolýanlygy şu Käbe sebäpli. Ýolda, gutda, tarypla, basmaçyla, galtamanla hiç zat diýmeýänligi şu Beýtulla sebäpli. Biz siz şeýle baý bolduňyz, şeýle muhterem bolduňyz, şu Beýtulla sebäpli, şu Beýtullaň eýesine ybadat ediň diýipdir Hudaýtagala. Ahyrky aýatynda-da, Ellezî et'amahum min ju'in, Ol bir Hudaý ki, şolara açlykdan taam berdi, we âmenehum min hawf, we howf-u hatardan emin etdi, ýoluň gorkularyndan muny emin etdi, şol Hudaýa jany ybadat ediň diýýär Hudaý Tagala. Şu indi sure-i Kureýşiň tefsiri. Mahsus bir Kureýşiň taýpasy üçin boldy şu sura we Hudaýtagala öz beren nygmaty ke iki däne musafyret ke şu iki musafyret bilen gaty baý boldular we Beýtulla sebäpli gaty muhterem boldular şu nygmatlary üçin Hudaýtagala ybadat etsin ybadat etsinler şolar diýen. Emma musulman doganlar biziň almaly dersimiz bu suradan. Üçlenji aýatynda, Felýa'budû Rabbe hâzel beýt, Ybadat etsinler şu öýüň eýesine. Ybadat diýip näme diýerler? Öň sära şuny bilmeli, şu sebebe nuzuly has, fakat Kureýşler üçin näme indi? We Hudaýtagala ybadat ediň diýip fakat Kureýşilere aýdyp otyr. Emma hukmy am. Her kim bol sen, Kureýş taýfadan bol, arabyň başga taýfasy bol, ajam bol, pars bol, türk bol, hemmäňiz ybadatda boluň diýip Hudaýtagala aýdyp durdy we herçent Kureýşlere şo zaman aýdypdyr. Emma Kuran bir topar ýerlerde sebebe nuzuly has bolsa-da hukmy am bolýar, hemme bendeleri görýär. Ybadat diýip näme diýerler? Ybadat diýip öz Halygyňy tanymaly we şonuň emrinde we desturynda bolmaly hemme işleriňde. Aýa ybadat diýip gije-gündiz mesjitden çykmany ybadat etmemi? Ýok. Aýa ybadat diýip gündiz hemişe agzyň arada bolmamy? Ýok. Aýa ybadat diýýäni mal-mülküň hemmesini Hudaý ýoluna sadaka, zekat bermelimi? Ýok. Ybadat o däl musulman doganlar. Öň çaga şuny bilmeli biz hemmämizde ybadat bar. Ybadat etmeli wezipemiz nämedir? Çünki biz abyt we her bir abyt baýat ybadat etmeli. Ybadat diýýäniň lugatyň özi abada, ybadat etdi, gulluk etdi. Mutyg boldy diýdigi. Hemmämiz abidullah musulman doganlar. Çy kureýş bol, çy arap bol, çy ajam bol, pars bol, türk bol, abidullah, hemmämiz Hudaý Tagalanyň bendesi, hemmämiz Hudaý Tagalanyň guly. Bes her bir gul öz baýaryna mutyg bolmaly. Meselem, şumat, biz özümiz bir berde satyn alsak, gadym zamanda berde alyp satylýarmyş-da, ýa şu zamanda öýümizde bir karýer tutsak, öz ýüregimizden isleýäs, şu karýer hyýanat etmäni näme diýsek, wah, mutyg bolsa-da şu karýer diýýäs. Hemme işimizi bitirip dursa-da diýýäs. Aýnahu, seni erbap şu kar ýerine şeý diýşiň ýalak, Allah jelle jelaluhu-da seni abda şeý diýip otyr. Sen abd haýyn bolma, hyýanat etme, hut men näme diýsem meň emrimde mutyg bol diýip Hudaýtagala bir bendelere aýdyp otyr-a. Oňam biz hemmämiz abidullah bolsak, Hudaýtagalanyň gullugyny, ybadat diýen işini dogrulykda bitirmeli. Inşallah ony näsorum ybadatyda içdi gowy suratynda içine girer. Ýöne bir gowy hekaýa aýdyp bereýin inşallah ýadawlykdan çykar ýaly. Gowy dykgat ediň. Abdullahi Ansar, Awliýaullah, Hudaýtagalanyň welisi we dosty. Ol bir gün bir däne berde satyn alypdyr, bir däne gul. Gadym zamanda barmyş-da gul alyp-satmak. Şonda bir guly satyn alyp öýe getiripdir, öňünde-de oturdypdyr, Haý, Hudaýyň bendesi diýipdir, we meniň-de gulum berdäm diýipdir. Adyň näme diýip sorapdyr. Onda ol berde, ol gul jogap beripdir, Eý, Abdullahy Ansar, sen meň arbabym, näme at daksaň, meň adym şol diýipdir. Maňa Golam diýip çagyrasyň gelse, meň adym Golam diýipdir. Maňa başga zat diýseň, näme diýseň, meň adym şol diýipdir. Oňa mundan sorapdyr, Näme nahardan hoşuň gelýär, näme tagamdan hoşuň gelýär, men şony bereýin saňa. Abdylla Ýansar soň Öwliýaulla, Men hakymga raýat edeýin diýipdir, bendäme zulum bolmasyn diýip. Oňa, Eý, Abdylla Ýansar, saçagyňda näme goýsaň, men şony iýjek diýipdir. Onda näme eginbaşdan hoşuň gelýär? Haýýata berjek men, akja bolsunmy, gara bolsunmy, reňklije bolsunmy? Onda arbabym näme berse men şony iýjek diýipdir ýaňky berde. Ahyrynda sorapdyr, Sen näme hersäni gowy görýäň? Näme şoguly gowy görýäň men şu şogulda seni goýaýyn diýipdir. Şonda näme diýipdir berde? Eý Abdullahi Ansar! Eý Hudaýyň welisi we awliýasy! Men bir gul we sen-de meň arbabym, heý-de gul diýende ygtyýar bolarmy, heý-de gul diýende bir erki bolarmy, kim men palan zat iýjek, palan zat geýjek, palan işde boljak diýip keplemäne ygtyýarym barmy meň, men-ä bir gul diýipdir, sen näme diýseň men şony etmeli bolaryn-a diýipdir. Şondan ol Hudaýyň dosty we öwlüýasy oň kepini eşidip däni durubilmän huşundan gidip bihuş bolup ýykylypdyr. Birnäçe wagt huşy gelenden soňra gollaryny asmana galdyryp Eýbar Hudaýa kaşke meniň bendeçiligim meniň däni gullugymda seň mugabylyňda kaşki şu gul ýalak bolsada-da diýipdir. Näme at dak diýseň, şony at dakan bolsadym. Näme iý diýseň, näme geý diýseň, näme işde bol diýseň, hemme zadyňda wah seň däli ybadatyňda bolup, seň abdyýetiňde bolup-da diýeniňi eden bolsadym-da diýip däli Hudaýtagaladan isleg edipdir. Gaty habardar bolaýlyň musulman doganlar bizde hemmämiz Abidullah aýna huşy berde Abdullah Ýansaryň guly müşrik bizde hemmämiz Hudaýtagalaň guly hemmämiz Abdullah we şoňada gaty şükür etmeli ki Hudaýtagalaň guly bolup däl dost. Bes Abdullah bolsa, Hudaýyň guly bolsa, aýny hu şo ýaňky guluň aýdyşy ýala, bizde ygtyýar, bizde bir ezafy erki, ezafy ygtyýary ýok ki, halan zadymyz geýip, halan zadymyz iýip, halan zadymyz içip we halan şogulla bolup gezme. Adyň näme diýipdir. Sen näme at dakdyň şony meň adym şol. Gaty adyň üstünde habardar bolaýlyň. Ene-atalar, gaty habardar bolsunlar. Aýa ogla dakylýan at Hudaýtagalanyň adymy? Ýa pygamberleň bir adymy? Ýa awliýala, buzurglarlaň adymy? O ýa-da mutaessifana eşdilýä we görülýä palan bazyger, palan bazykon, palan palanyň adymy? Biz gaty gyýamatda mesuldyrys we tutuljakdyrys şu adyň üstünde. Ybadat diýýäni şu musulman doganlar. Ybadat o däl ki mesjitde gije gündiz namaz okama ýok. Ybadat diýýäni hemme işiňde Hudaýa görä bolmak. şu at dakmak, ogluňa gowy ady däni tapyp-da dakybilseň, şu-da ybadat we şoň-da gaty sogaby kän. Hudaýyň diýeninde bolmak. At morukda Hudaýtagala näme diýipdir, näme atlary dak diýipdir, näme atlary dakma diýipdir. Biz oglan uşaga at dakamyzda gaty habardar bolaýlyň, bir yslamy, bir dini gowy ady dakjak bolaýlyň. Hökmän at dogratda-da ahun näbile bilen Bir maslahatlaşaýlyň Elhamdulillah telefonlar bar howsala hemmesi hyzmatda eziz musulman doganlaň näme sowalatyňyz bolsa sorabermeli we at nowratdanda men oglum boldy şoňa näme at dakaýyn şu ady men dakjak bolýan gowumy manasy näme hökman maslahatlaşyň musulman doganlar şeýtsek Hudaýtagalaň çyn guly bolar we ybadatda bolar ybadatda diýenimiz ýagny şu. Emma ikilenjisi, Näme iýýäň, näme içýäň, näme işde bolýaň diýipdir. Herfe we şogul, musulman doganlar. We biziň-de iýip-içýänimize gaty däne repti bar. Hatda ybadatymyza-da repti bar. Bir adam haram zatdan iýýän bolsa, haram zatdan içýän bolsa, şoň ybadaty-da kabul däl musulman doganlar içdi mübarek hadysda oň noratynda okyp berer. Emma haýsy zat haram haýsy zat halal? Iýip-içgilerden-ä birnäçe zatlar haram, ki özüňiz bilýäňiz. Ynsan barmaz-a şo zada, haram edipdir Hudaý Tagala şony imtihan üçin. Emma birnäçe zatlar bar halal, ýöne sen şony haram edipdirsiň. Ogurlyk malmyş, wammyş, riba, bersetmiş. Şol ýaly bir haram ýoldan kesp edipdirsiň, dese halaljyk zadyň-da haram bolupdyr. Biz baýyp halal taam iýjek bolsak we şo halal taam tapmadaki Hudaýtagalaň ybadaty bolsun musulman doganlar baýyp şoglumyzy däli arassa şogul tapmaly. Arassa şogul bolandan soňra-da şoguluň özünde-de gowy gaýym durmaly. Yslamy we dini formasynda işlemeli. Hyýanaty bolmaly däl işimizde öz arbamyza we ýa öz tarapa. Bir däne gowy mysal bilen düşündireýin, gowy dykgat ediň. Bir Biz şuny aýtdyk ki, eger sen däni kesbi-karyňda halallyk bolmasa, bir haram formasynda etýän bolsaň, ybadatyň-da kabul däl diýdik. Gowy dykgat ediň. Bir süýt alyp däni satyp ýören bendeleň biri. Süýt alýa, satýa, o adam kesbi halal, gowy kesip. Bi birnäçe pul üýşürenden soňra Mekge-i Mükerreme Beýtullaha zyýarat etmäne ugraýa, haj üçin. Özi-de pyýada aýak bilen o adam tamam yhlas bilen men Mekgä gideýin, haj edeýin-le diýip şondan ugraýa. Ýolda gaty ýadaýar. Düz ýerde hiç kim ýok. Bir bagyň kölegesinde aý biraz ýataýyn-da diýip dämi gyşarýar. Gyşaranda bir halta puly bar-da ýanynda. Şuny-da aý kim aljak muny diýip derrew gapdalyna goýup däni okyp gelýär. Düz ýer hiç kimde ýok diýip, birki sagat ukusyny alyp turandan soňra turýar, gözüsi bir halta bir kise bir halta puly ýok ýanynda. We düz ýerde kim açdy muny muny beýläk şeýläk gözleýär emma tapyp bilmeýär. Şonda bir gör birden görse şo ýatan bagy bir beýik bagmyşdyk beter olakan bag şoň üstünde bir maýmyn bir halta kise pully şakurt-da-şukurt oýnap duran bolmaly. Şonda daga çykyp yzyndan gitjek diýse başarjak däl bag beter beýikmişdik. Kömek alar ýalak hiç kim ýok. Şondan näme ýalbarmana durupdyr. Aý, maýmyn, baba men nadana zähmet bilen üýşüren pulum haja barýar. Ýolagçy men, aý şony okla, ber, kän ýalbarypdyr. Şonda maýmyn näme edipdir? Bir kise puly haltany, bir däne sekgäni alyp-da şu adama berýän bolmaly, adama tarap oklaýan bolmaly, bir. sepgänini aňyrda bir guýy barmyşdyk, içi suwdan doly, şoň içine oklaýan bolmaly. Bir sepgäni adamyň üstüne, bir sepgäni-de guýyň içine, suwuň içine oklaýan bolmaly. Şeýdip däli, hemme kise puly beripdir. Ýarsyny ýaňky adama beripdir, ýarsyny-da guýa oklapdyr. O süýt satan, süýt alyp-da satan, Wah, näzire suwuň içinden çykaraýyn, guýy-da doly suw, näme etjegini bilmäni, şo ýarsyny däni alyp gidiberipdir, Şu bilen ýetmezmikam inşallah diýip. Ýolda ýene bir ýerde istirahat üçin ýatypdyr. Düýş görüpdir, düýşünde bir nurany öwlüýä adam gelipdir. Sorapdyr, Aýa bilýäňmi şu maýmyn näme diýip seň puluňy ýarsyny öwrüp berdi, ýarsyny bermedi, suw oklady diýipdir. Onda ýok bilemok näme diýip. Onda Aýa sen bilýäňmi şowluňda, kesbi-käriňde näme iş etýärdiň? Sen süýdüňe däli suw goşup-da satýardyň. Bu puluň ýarysy däli şol goşan suwuň däli puludy. O maýmyn saňa ýagşylyk etdi, sen gowy ýörüp barýaň. Ol süýdüň mugabylynda alan pullaryňy saňa berdi, emma suwuň mugabylynda alan pullaryňy suwa berdi diýipdir. Saňa ýagşylyk etdi, sen indi gowy yhlasyň bilen gidiberýäň hajyňa diýipdir. Musulman doganlar, kesbi-karyň, alýan malyň haram ýerden bolsa, ybadatyň-da kabul däl. Hatda Pygamberimiz näme diýýär? An Enes razyýallahu ta'ala anh, ennehu men asabe malen min haramin, felebise julbaben lem tukbel salatuhu. Hatta ýunahhi zalikel julbaba anh, Rawahul Bezzar. Bir adam haram şogly bolupda, haram işi bolup, ýa işi gowy, kesbi-kary gowy, emma şoň içinde hyýanat edip ýene haram ýygnaýar. Şu gorum haram şoguldan bir däne don, bir däne köýnek geýse, şo köýnek bilen namaz okysa, lem tukbal salatuhu, namazy kabul däl diýipdir. Maal esef, müteessifana, fakat şu maly ýygnasak bolýar diýip birnäçe doganlar özleri namazy bar, zekaty bar, ybadaty bar, emma haram ýoldan ýygnap-da öý salynýar, haram ýoldan eginbaş tikinýär we okyp beren namazynyň-da bir tümerlik peýdasy ýok. Syrahatan Pygamberimiziň aýdan sözi şu musulman doganlar. We hatda ýene bir hadysynda näme diýýär? La ýedhulul jennete lahmun we demun nebeta min suhtin en-naru awla bih. Bir beden ike, bir et we gan ike haramdan ulalan bolsa, jennete hiç wagt girip bilmez. Ot oňa gowudyr, lyýakatlydyr diýýär Pygamberimiz. Ot ýakyp, şol haram et ike haram zatdan ösüpdir, we ýa gan ike haram maldan ýagny wujuda gelipdir, jähennem ony ýakyp-ýakyp ýagny şeýtmese jähen behişde barar ýaly dälipdir Pygamberimiz. We ýa beter ýagny muamylamyzda habardar bolmaly, Beunwany mysal eşdilýär gowy eşdireýliň musulman doganlar, gurban aýlarda, Gurban aýyň äwwelki gününe Eýýamy aşr diýerler, on gün diýdigi. Kitapda ady belli şu Gurban aýyň äwwelki on gününe Eýýamy aşr, on gün bitir ýagny gowy, sogaply we derejeli günler. Emma mütäessifana şol ýaly sogaply günde gaty günaha mübtela bolýan we gaty haram kesbi etýän doganlar bar. Eşdireýliň we bildireýliň. Bir dellal ertir maly bazara goýun äkitjek, gijelikden näme etýär, hemmäňiz bilýän zadyňyz. Öz iýmine keseki-rak edip, duzrak edip, şor iými däni goýna iýdirýär. Ertir bilen indi maly bazara äkitjek goýun-da suwsap turupdyr, bir 200 kilo ýaly suw içdirýär muňa. Şeýle bazara salýar, taýynky bir iki kilo, üç kilo edabyrak gelsin, baharak geçsin. Hatda, beter däli, haýsy wyždan bilen şu iş edilýär, musulman doganlar? Haýsy ynsap bilen bu aýaşyny alyp-da nämä etmeli, bir pikir etmeli ahyryn. Hatda eşdilýär. Meselem, birki sagatdan soňra goýun geçmäpdir mal bazarda, goýun birki sagatdan soňam başlan içini boşadasy gelýär, peşew edesi gelýär, emma şo dellal peşew etdirmejek bolup içine çöwüp, garnyna depip, içinde sak. heýwana azar berip dur. Aýa şo pul bilen sen nirek ýetmeli? Aýa şo lokmany kime bermeli öz ogluň şoňa özüň iýmeli. Talabul halali faridatun ba'del faraid. Bäş wagt namazyň tekmil jaýynda, zekadyň jaýynda, arazaň jaýynda farzlardan soňram unutan farz talabul halal diýipdir Pygamberimiz. Halal şowluň yzyna gitmeli, halal kasybyň yzynda bolmaly we öňüňe halal lokma getirmeli. Dogry seň kasybyň halal, gowy käsipde ýörütýäň, emma özüň haram etýäň ony. We şuny-da bileýliň, eger biz Hudaýtagalaň halaljyk zatlaryny haram beren ýygnamany dursak, onda Hudaýtagala, nauzubilla, halaljyk zadymyzy-da haram eder. Ýakynlykda, birnäçe ýyllykda Beunwany mysal musulman doganlar, başga ýurtlarda morgdarylaryna anflanzaýy morgy geldi. Ýurtlaryna anflanzaýy morgy geldi. Bir towuk eke halaljyk formasynda nuşy-jan edibermeli, hiç bir haramlygy ýok, hiç bir derdi ýok, ajap bir keýpçilik tagam. Emma çünki ola oň üstündäki etýän muamelatlary haram formasynda bolansoň we ýa salynýan morgdarylar haram formasynda bolansoň we ýa şoň ýalak içindäki tamamy muamelatlar haram formasynda bolansoň Hudaýtagala halaljyk zatlaryny olara haram edip goýdy. Derd-u bela edip goýdy. Anflanzaýa morgy iberdi, nagydyrha we hemme towuklar şoň owadany öz-özünden ölmäne durdy. Eger biz-de öz ýurtlarymyzda işimizi, kesbi-kärimizi dogrulap, dogry etmesek musulman doganlar, hökmän biziň Hudaýtagala bir apet-u bela iberer ki şol halaljyk şowluňy, halaljyk malyňy, halaljyk tagamyňy Hudaýtagala derd-u bela eder, Hudaý saklasyn. Emma baraýlyň ahyrky aýat we şo bolanda inşallah belli ederis. Ellezî at'amahum min ju'in we âmenehum min hawf. Oldur Hudaý ki şolara açlykdan taam berdi we gorkudan emin etdi. Iki däne ulakan apat ki birisi bir ýurda gelse o birisi hökmände gelýär. Birisi açlyk we birisi naemniýet. Emniýet bolmasyzlyk. Bir ýurtda başga ýurtlary gözläň pikir ediň. Eger açlyk bolsa şonda hökmän emniýet ýok. Açlyk bolsa garyn üçin öz garnyny doýurmak üçin adam öldürmäne razy bolýarlar adamlar. Bir ýerde açlyk bar bolsa emniýet ýokdur. We bir ýerde emniýet ýok bolsa açlyk da bardyr musulman doganlar. Iki däne ulukan afat eke birisi gelse o birde hökmän gelýär ýurduma Hudaý Taala ikisinden-de bizi aman saklasyn. Hudaý Taala Kureýşe-de aýdan nygmaty men size ulukan nygmat berdim ki sizi açlykdan çykardym Garyp bolupda nä forma bolup ölýädiler. Açlykdan çykardym we size emniýet berdim diýipdir. Hatda ýol kesýänler basmaçylar-da bulara hiç zat diýip bilmezlermişdir. Biz indi biz özümiz-de pikir etsek, Elhamdülillah hem emniýetimiz bar, hem dokçulygymyz bar, soňam felýa'buduň içine giribermeli musulman doganlar. Başga hiç bir bahana ezadymyz ýok. Emma suranyň birki däne hawasyny aýdaýlyň, ondan soňra inşallah gürrüň ederis. Ebul Hasan Gazwini rahmetullah taala aleýh şoň däni aýtýan kesi, şu suraýy Kureýşi ýolda, musafiratynda howf-u hatara duş bolsaň şuny kän oky diýipdir. Ýolda barýaň, bir zadyň ogurlanarmyka diýýäň, ezýet berilmemika diýýäň, her bir tarapdan Li-ilafi Kureýşiň kän oky diýipdir. Hatda Gazy Senaullah rahimehullah şu gürrüň berýär öz Tefsir Mezherisinde, Meniň ustadym Şeýh Mirza Jany Janan maňa däni bir gün çagyryp, Aý, oguljygym, sen bir ýerik gitseň, Li-ilafi Kureýşiňi okymandan gidäme diýip kän tabşyrýardy diýipdir. Her ýola gidemizde, ýola çykamyzda şu Leýla-i Kureýşiň surany okaýlyň musulman doganlar. Beter-de mujerret zatdyr, beter tejribe edilen zatdyr. Meselem, ýola çykýaň, maşyn ýokmuşdyr, hiý maşyn gelenok, yhlas bilen Leýla-i Kureýşiňi oky, aňyrsy ondan owadan maşyn tapylýandyr. Wakaýam tejribe edilen zatdyr, hatda biz özümiz-de şuny tejribe edip gördük musulman doganlar. Hökman. Şujra ýerlerde okyp ýaly şu suralardan peýdalanyň musulman doganlar. Hudaý Tagala hemmämize ýurtlarymyza emniýet bersin, abadançylyk bersin we dokçulyk bersin we halal kesbi kara meşgul bolmak Hudaý Tagala özi towfyk bersin. Hemmämiz bir elham üç kulwallah okyp goýalyň. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun we selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin ve amin. Allahumma amin. Amin ya Allah. Murizan hakynda da inşallah duada bolun. Amin. Amin ya rabbil alemin. Allahumma amin. Amin ya Allah. Ya rabbil alemin. Allahumma amin. Amin ya Allah. Amin ya rabbil alemin. Amin ya Allah. Allahumma amin. Ya rabbil alemin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin.